Türkmenistanda ýaşaş çay bazarynda galyplyklar ýüze çykýar we aldyby düşýän adamlar köplenç kömeksiz galýar. Azatlyň habarçylary jay özläp hilegerleriň bidaty bolan adamlaryň hemde jay kirey bilen bagly ýagdaýdan habarly çeşmeleriň birnäçesi bilen gürrüňdeş boldular. Soňky döwürde Türkmenabadda kireyni berilýän ýaşaş çay bazaryndaky galyplyklar ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Pida bolanlar diňe bir Türkmenabadyň ýaşaýjylary del, eýtem başga ýerlerden gelip şäherde jay aljak bolýanlar da şüpheli realtorlaryň aldybyna düşýärler. Azatlyň habarçylaryna soňky hepdelerde Türkmenabadda ýüze çykan ýagdaýlaryň birnäçe ma'lum boldy. Ýangy ýakynda jay gözläp pulny ýitiren aşgabatly diýen adyny efirde tutmazlyk şerti bilen öz başdan geçirenleri barada Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. May aýynda men öý gözledim we özüne çekiji mahabata duş geldim. Öýü barlamak üçin realtor we öý eýesi bilen duşuşdum. Soň görüp otursam olar galp ekeni. Öý meniň hoşuma gitdi. Ondan soň realtoryň hyzmatlary üçin tölegin we öý üçin tölegin dolu mukdaryny goýup derrew göçmäge taýýardym. Şeýle-de bolsa pul geçirilenden soň problemalar başlandy. Aldawçylar meniň öýe ýerleşmegimi gijikdirmek üçin her dürli bahana tapıp başladılar. Neticede şol öýüň aldawçylar tarapyndan günlük kireyine alınandygyny we eýem bir näçe adama kireyine berilendigini bilip galdym. Dip özlerini araçylar diýip tanadan hilegerlerden ejir çeken diýen gurrun berdi. Türkmenabadda ýaşaş çaýlary kireyine bermek ýa-da almak ugrunda işleýänleriň sözlerine görä özlerini araçy diýip tanadýan hilegerler öz pidalaryna jay hödürlänlerinde olardan puly öňünden tölemegi talep edýärler, emma kärinde şertnamasyny baglaşmaýarlar. Şeýle galp realtorlarda işlemek üçin ihtiýarnama bolmaýar we olaryň döwlete salgyt töleýänligi hakynda resmi namalar bolmaýar. Bilermenleriň sözlerine görä adamlar aldyby düşmezlik üçin özlerini araçy diýip tanadýan adamlardan ihtiýarnamalaryny görkezmegi talep etmeli. Öý eýlerinden bolsa hökman eýçilik şahatnamasyny soramaly. Hiç hile şertnamasyz jay kireyini almakçy bolýan adamlar köplenç hilegerleriň duzagyna düşýär we soňra olara hiç hile kömek edip bolmaýar. Jay gözläp aldynan we puluny ýitiren adamlaryň birnäçesi degisli resmi namalaryň we başga subutnamalarynyň bolmanlygy sebäpli kömeksiz galdy. Sebäbi resmi namasyz aldawçylar babynda çäre görüp bolmaýar. Dip Azatlyň Türkmenistandaky habarçysy ýagdaýdan habarly çeşmelere salgylanyp aýdýar. Türkmenabadyň polisiýasyndaky çeşmelere görä şäherde jay kireyini almakçy bolup aldynan adamlaryň sany soňky wagtda köpelipdir. Emma polisiýa ýüz tutýan adamlaryň ellerinde hiç hili kagyz bolmaýar. Şu sebäpden olaryň şikaýetlerine garamak kyn bolýar. Aldaw pidalarynyň köplenç pul geçirilendigini tasdiklayan we kärinde şertnamasyny tasdiklayan resmi namalar ýok. Şu sebäpden ýagdaý çylsyrmlaşýar. Bu ýagdaý olaryň aldawy sezewar bolmagyna getirýär we sebäpkärleri jogapkärçiligi çekmek işini kynlaşdyrýar. Dip şäher polisiýasynyň bölümleriniň birinde işleýän kanun goraýjy anonimlik şerti bilen gurrun berdi. Ondan başga da edarada hiç kim kellesini agyrdaty gelenok, ýokardan gelýän buyruk köp, onsuzam edarada ýatyp durýarys. Dip polisiýa işgär aýdýar. Türkmenistanda jay kireyini tapşyrmak we jay kireyini alyp ýaşamak giň ýaýran ýagdaý, emma bu urdan ýüze çykýan ýagdaýlar barada ýurdun habar beriş serişdelerinde maglumat berilmeýär. Habar ýetmezçiligi adamlaryň hilegerleriň duzagyna düşmeginiň ehtimallygyny artdyrýar. Türkmenistanyň döwlet edara kärhanalary öz işgärlerinden 50-80 manat aralygynda pul ýygnaýar. Edara kärhanalaryň ýolbaşçylary bu puly awaza syýahatçylyk zolugyndaky myhmanhanalary ýollanma satyn alynjakdygyny aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we ynamdar çeşmeleri Balkan, Lewap we Mary welaýatlerinden maglumat berdiler. Edara kärhanalar olarda isleýän işgäriň sanyna görä her bir işgärden 50-80 manat ağırlığında pul toplaýar. Bu pulu awaza ýollanma satyn alynıp, kärdeslerimizden bir ya iki tanysy dinç alsa iwerilýär. Dip Balkanlı büdjet işgäri anonim şertde aýtdy. Velayet häkimlikleri edara kärhanalardan we käbir hususy kompaniýalardan göwrümne görä bir ýa-da iki sany ýollanma satyn almagy talap edýär. Döwlet edara kärhanalary bolsa bu ýollanmanyň tölegini işgärlerden toplaýar. Abadada ýurtdaky her bir velayetiň adyny göterýän mehmanhanalar bolup, büdjet işgärleri öz velayetleriniň adyny göterýän mehmanhanalara ýollanýarlar diýip ýagdaý
ýagdaýlardan habarly marly çeşmämiz gurrun berdi. Lewaply büdjet işgärleriniň ençemesi özlerinden nowatdaky edek pul ýygnalmagyna nägilelik bildirip, özleriniň dürli basyşlara we haýwatlara sezewar edilýändiklerini aýdýar. Pulun toplanmagyna nägilelik bildirýän kärdeşlerimize iş yerlerinde dürli kynçylyklaryň döredilip bilinjekdigi duýduruldy diýip Türkmenawatly saglyk işgäri anonim şertde gurrun berdi. Hadar deňdiniň kenarynda esasan 5 ýyldızly mihmanhanalardan emele gelýän awaza syýahatçylyk zowlugynda Tumus paslynyň başynda dyn jalyş mövsümi yglan edilýär. Ýöne Lewaply büdjet işgärleri milli syýahatçylyk zowlugynda dynç almagy isleg bildirýänleriň sanynyň juda çäklidigini, sebäbi ýollanmalaryň dyn jalyş mövsüminde mihmanhanalaryň ähli amatlyklaryny öz içine almaýandygyny aýdýarlar. Mihmanhanalarda ýollanma esasında bir gün dinç almagyň bahasy 240 manat. Bu bahada diňe mut ertirlik we otagy bar. Galan çykdyjylary sol sanda öýlänlik, akşamlyk naharlaryny we beýleki çykdyjylary dinç alsa barýanyň özü tölemeli. Köp işgär üçin bu ýagdaý çynnaky maliýe ýüküne öwrülip, olaryň maskaly büdjetine epesli zarba urýar. Dip Lewaply büdjet işgäri bellidi. Adatlyk bu ýagdaýlar barada Balkanyň, Lewawyň we Marynyň vilayet häkimliklerinden tesvir alyp bilmedi. Täjik parlamentiniň tanmal agzasy Said Jafar Usmanzada Kamala hökümeti agdarmak niýeti bilen dil luguşmakda aýyplanyp 14-nji ýylyny tutsak edildi. Baş prokuror Yusuf Rahman Usmanzadany daşary ýurtda ýerleşýän oppozisiýa topary Täjikistanyň milli pakty bilen hyzmatdaşlyk etmekde we onuň bozgunlyga çykan lideri Şarafiddin Gadoýew bilen gürleşmekde aýyplady. Gadoýew Täjikistanyň 2010-njy ýyllaryň başynda gaçyp çykdy we Täjikistanyň özgörtmeler we ösüş hereketini öretdi. Daşary ýurtdaky oppozisiýa toporlarynyň koalisiýasy bolan Milli Birleşigi esaslanyrjylaryň biri boldy. Ýurdun parlamenti 14-nji ýylyny Usmanzadany mejlis agzasy kanun çykarjy hökmündäki ellegirilmesizliginden mahrum etdi. 2015-nji ýyldan bäri parlament agzasy bolan Usmanzada metbuatda öz pikirini aýdýan az sanly kanun çykarjylaryň biridir we Azatlyk radiosynyň täjik gurlugynyň, Ozody radiosynyň programmalaryna ýygydan gatnaşýardy. Ne Usmanzada, ne de oňa ýakyn adamlar onuň tutsak edilmegi bilen bagly düşündiriş berip bildi. Onuň kanuny wekilçiliginiň bardygy ýa-da ýokdugy hem belli däl. Täjikistanyň Demokratik Partiýasynyň öňkü başlygy Usmanzada geçen ay partiýa agzasy hökmündäki kanagatlanarsyz iş sebäpli diýilip partiýa kataryndan çykaryldy. Usmanzadanyň partiýadan çykarylmagyna sebäp bolan partiýa konferensiýasyna ýolbaşçylyk eden Şahbaz Abror 31-nji maýda Adalet Ministrliginiň karary esasynda partiýanyň täze başlygy diýilip ikrar edildi. Emma muňa garamazdan Usmanzada şu aýyň başynda Azatlyk radiosynyň täjik gurlugyna beren interwýusynda özüniň bu partiýanyň kanuny ýolbaşçysy bolup durýanlygyny öňe sürdi. Täjikistanyň 1990-njy ýylda esaslandyrylan Demokratik Partiýasy öz döredilen gününden bäri bir näçe bölünşi we dawga jenjelleri başdan geçirdi. 2013-njy ýylda partiýa iki topara bölünenine onuň başyna Masud Sobirow we Rahmatullah Waliyew geçjek boldy. Emma muňa garamazdan Adalet Ministrligi Usmanzadany partiýanyň lider diýip ikrar etdi. 2013-njy ýylda geçirilen prezident saýlawyna Usmanzada ýurtda uzak wagt bäri prezident bolan we häkimiýeti bir öz eline jemlän Emomali Rahman bilen bäsleşige çykdy. Merkezi Aziýa döwletini 1992-nji ýyldan bäri dolandyrýan Rahmanyň administrasiýasy halkara adam hukuklary toporlary tarapyndan garaşsyz metbuaty, dini azatlykları, raýat jemgyýetini we syýasy köpdürlüligi äsgermezlik edýänligi sebäpli tankytlanyp gelinýär.